Salowaleýkim hormatly watandaşlar Sapar aga salowaleýkim sizede. Salam Halmyrat ildeşler salowmaleýkim buýur Halmyrat söz. Sapar aga ozal maňa ýetýärdiň diýýäňler özüň indi iki gün bäri görneňäge nirde sen. Hawa Halmyrat nä buşluk. Bir üç dört sany halkara guramalar bilen duşuşdyk. Hawa, ekran başynda gürleşdik üç-dört sagat. Gatyrak gürläý Sapar aga. Hä, eşdilenokmy? Hä, pesräk gelýär sesiň. Häý, mikrofony golaýladarys. O kameramyz neme edipdir, iki gün ulandym, bir sygyr ýataga gidip geldik, surat çekdik, ýarym günümizi harjadyk, gowy edip film aldyk, ony öýe getirdik. Açylman dur, neme, onnoň yzyny iberdim. Kamerany durşy bilen, ýaňky sygyr ýatagyndan gitdi şoň içi bilen. Aý, bähbit bolsun. Hawa, aýdyberiň, näme hoş habar? Neme şu reformalarymyz barada gürrüň berdik. Şu ýaşlar barada gürrüň berdik. Edýän ýaňky elektron döwletleri barada. Onnoň ýurduň ýagdaýyny bu gemeden batgadan nädip çykmaly şo barada gürrüň etdik. Bize tehniçki, moral, maddy her taraplaýyn kömek gerekdigini düşünişdik. Kömek bereris diýdiler. Arkaňyzda diýdiler. Şolar ýalak bir gowy habar bar Halmyrat. Hawa. Halkara guramalar bilen. Hawa, käsi bilen-de ekrana-da ýaňky formatlar gabat gelenok-da. Biz syýasat bilen meşgul bolamzok, şonuň üçinem Düşündim. Ekrana çykyp ýörmämiz neme däl. Ýöne formaty gabat gelýän ýerinde çykybam bileris diýip, onam neme etdiler. Onnoňam hukuk goraýjylar bilen ýaňky köne Human Rights Watch bilen ýa Memorial şolar ýalak demeler bilenem kontakta girdik. O köne demeleri hemmejesini wazobnowlýat etdik. Berekella. Ýene-de bar birküç sanagy, oňa-da şu hepdäň içinde, indiki hepdäň içinde duşuşarys. Soň üçünji hepdede belki-de ýerlerinde duşuşarys, gürleşeris. Onnoň şwedleň nemeleri bar şulaň. Ýagny maldarçylyk demesinde A belli nemeleri barda, tohum mal ýetişdirýän nemeleri, şoň wekilleri bilen. Biraz sesiň gatyr Sapar aga, sesiň peselýär. Pes gelýärmi? Hä, sen gatyrak gürläý. Mikrofony ýanyma alaýyn şeýdip, Halmyrat. Bolmasa eliňe al ol gatyrak gürle soň. Nädýä? O indi eşdilýär. Hä. Şolar bilen biraz ýene-de indiki hepdelerde duşmaly, gürleşmeli. Garaz, kömek berjek nemeleriň hemmejesini gozgap ugradyk. Bir ýan ujundan neme edip, şu ýaşlaň nemesine kömek bermelidigini. Onnoňam bizi yzarlaýan ekenler. Ýöne türkmençe bolansoň bize diýýär kyn bolýar, terjimän neme diýýäs diýýär. Şolar ýalak neme gowy baha berdiler şu neme ýaşlaň edip ýören işlerine, programmalaryna, nemelerine. Düşündirip aýdyp berdik. Hawa. Hä, žurnalak Halmyrat. Bu gün onnoň neme şu reforma barada biraz gürrüň edeli. Oba hojalyk refor, ýer-suw reformasy bar. Ýöne buňa geçmäkäk biz ýaňky düýn öňki geç neme geçen peredaçamyzda sosial pul kömegi barada soraglar çykdy-da. Buny. Haçan bu beýle boljak diýen ýalyrak soraglar bolýar-da. Bu sosial kömek nemesi birinji günden şo gap neme derweze serhet açyldygy nemeden şo taýyk şu hökümediň bardygy baran günden bu zatlar başlaýar. Ondan oba hojalyk reformasy, ýer-suw reformasy, reformalaryň iň ulusy, bu öň metodikasy, metodologiýasy işlenen, ol literaturalary, nemeleri, metbugaty, kitaplary, nemeleri biz täzeden rewiziýa ederis. Nädip edilýänini, nädip ediljegini biz detally neme ederis. Ýer daýhana geçmeli. Ýaňky nädip berler diýlen nemeleri bar-da, oň detallary bu wagt üstünde durup neme etmez, ýöne ýer Şahsyýete geçmeli. Hususy eýeçilige geçmeli. Hawa. Suwam ýaňky döwlet bu regulýasiýasyny ýörite nemeleri bar, detallary bar. Hawa, suw ýagdaýynam düýpli çözülmeli. Ondan iň uly öňümizde duran problema biz zaýalanan ýerleri reanimasiýa etmeli. Ol wagt alar, serişde alar. Welin ýöne ony biz hökman etmeli. Ondan suw problemasy diýlende ýeke ekrançylykda ulanýan suw däl-de. Agyz suwy. Agyz suwy iň uly problemadyr. Biz her welaýatda, etrapda, şäherlerde, şäher tipli posýoloklarda suw artma tesislerini hökmany ýagdaýda, bu halkyň jan saglygy, bilen bagly, halkyň ýaşaýyş şertleri bilen bagly, bu halkyň ýaňky ömrüni uzaltma bilen bagly, iýmit bilen suw-da adamyny uzak ýaşadýanam, onnoňam bir sosial şertleri. Şonuň üçin şu ilki barlan ýyly birinji Bir million ýarym, bir million 500 müň iş ýer açylar. Ýa ol iş ýeri nädip açjak diýip sorag çykmaly-da. O soragam dogry sorag. Ine, iň başda edilmeli neme, bäş müňe golaý mekdep, onnoň çagalar bagy gurulmaly. Onnoň her etrapda saglyk ojaklary, etraplar onnoň kijijik nemeler bolýar-da, obalar bolýar. Hökman bir etrap diýlende-de biziň türkmen obalarymyz ine Şwesiýaň bir kommunyndan ullakan-da. Onuň aralaram bir on kilometr, 20 kilometrlerem bar. Ýagny raýon merkezine çenli, etrap merkezine çenli. Näme o taýda 2000, 3000 adam ýaşaýan bolsa, saglyk ojagy bolmaly dälmi? Hökman bolmaly. Ine, şo zatlaryň gurluşygy bar. Ondan gurluşyk gelensoň, oň gapdalyndan gurluşyk material pudagam öz-özünden aýaga galmaly bolýar. Ondan mekdepler gurulýar, mekdebiň içindäki enjamlar bar. O-da önüm. Onam biri öndürmeli. Şo iş ýeri öz-özünden şu lokomotiw bolup gidýär-dä, şu okuw, bilim nemesi. Ine şu zatlary göz öňünde tutansoň dünýäň iş ýeri emele gelýär-de. Hawa, döwletem muny finansird edýän bolsa, öz güýjümiz bilen salmaly bolsa, şularyň hemmesi iş ýeri. Onnoň çagalarda neme. näme başlangyç okuwlar bar, sadikler bar, ýaslylar bar, okuw orta okuwlaryň hemmejesinde iýmit bilen üpjün etmeli. Soňam çagalar mekdepde iýmit bilen üpjün edilmeli-dä. Olar döwlet tarapyndan neme edilende. Şonuň üçin bu döwür özbaşyna bir giden bir pudak bolýar-da. Ony biri öndürmeli, biri serwisini ýapmaly. Ine, iş ýerler ine şeýdip açylmaly, açylar. Soň oba ýeriniň altyapysy diýýär-dä, ýaňky wodoprowody, kanalizasiýasy. Gyrak-bujakdaky obalarda-da hemme ýerik ýetmeli-dä şu zatlar. Agyz suwy, kanalizasiýa, wodoprowod hemmejesi. Soň ýollar bar, elektrik bilen üpjün etmeli. Onnoň üstesine internet gelýär. Ine, o zatlar bilen biziň el güýjümiz ýetmezem. Ine, şu zatlary etjek bolaňda-da. Onuň oňa barýan ýol bar, ýoda bar. Oň gapdalyndan ýene-de ýaňky sosial nemeler bar-da. Kärhanalar, edaralar, olaram bir ýerde ýaňky ofisi bolmaly ýa şolar ýalak nemesi bolmaly. Nä iş ýerleri biziň demämiz ýaşlaryň hasabyna görä bir ýarym milliondan köpräk iş ýeri şo birinji ýyl açylmaly-da. Ogry biz bu reformalaň nemesinde iş ýeriň nemesini bir bölegi diýip hasap edildi. Buň ondan aňyrsy yzy kän. Ine bu taýy şeýle Halmyrat. Diýmek, Sapar aga, eger bir ýarym million iş ýeri bir ýylyň dowamynda açylmaly bolsa, diýmek, ýaňky şol daşary döwletlerde işläp ýaşap ýören watandaşlarymyz yzyna dolananda, olar, diýmek, eýýäm iş bilen üpjün boljakda ýurduň içinde. Bir topar. Baryp bir zat işlemeli-ä ol adamlar. Ine, iş ýeri, iş ýeri demetmek üçinem iş ýerini döretmeli. Ondan ine sen ýaňky 5000 golaý obýekt, ýaňky diňe ylym-bilim obýekti. Oň gurluşyk materiallaram bir ýerde öndürmeli. Dogry. O-da Problema-da zweno sep bolup gidýär-de, zynjyr bolup birek-birek bilen utgaşyp düşnükli. Ony adamlar elbetde oturar pikirlener, netije çykarlar Sapar aga ol gaty gowy maksat. Näme bizi begendirýän zat şu zatlaryň serişdesini biz şu nemesini neme etdik-de. Esasy gürleşýän nemämiz şu. Şuňa biz hem maddy hem tehniki kömek goldaw Şuny Ýöne Sapar aga bärde hemme detallary açyp oturmak gerek däl, sebäp görýäň garşy oturan tarap bar hökümetiňki, soňra bärde biz bilen biraz Üýtgeşigräk pikirde işläp beren adamlar bar. Soň alyp munuň lezini çykarýarlar-da, başgaça öwüşginini görkezýärler ýa hödür edýärler-de halka. Onuň üçin bir Çar çekip berýärler, çar çekýärler. Hawa, sen gowusy şu edýän işimizi ýuwaşlyk bilen dowam etdiribereli, haçan miwesi peýda bolanda halkymyzam rehnedini görer. Men bärde aýtjak bolýan zadym, ine şu düýnki meýilnamadaky bir bir topar punkta ünsüňizi çekjek bolýan watandaşlar esasanam şol meselelerde gozgalýan zat ýurtdaky korrupsiýany nädip aýyrmaly, nähili mehanizmleriň üsti bilen aýyrmaly. Onsoň bu korrupsionerler nähili jeza bolmaly ýa jeza möçberi nähili uly kiçi möhletli ýa asla bir. Ylalaşykly bir zatlaryň üsti bilen çözülmelimi? Şu barada dürli pikirler, şo ýazylandan soň dürli pikirler ýazylypdyr-da meň ýemamda, kommentlemde, meň sahypamda. Indi bärde diýjek bolýan zadym, şol halk üçin wajyp zat. Korrupsiýany ortadan aýyrmasak biz täze döwleti gurup bilmeýäris. Ol ýok. Her hili etmeli şony ortadan aýyrmaly. Şony ortadan aýyrmagyň şertleriniň biri ine biz ýaňky tireparazlykdan, milletparazlykdan, garyndaşparazlykdan, ýerlilikden el çekmeli. Ynsana birek-birege hormaty, sylagy ynsan hökmünde goýmaly. Oňa bahany onuň aklyna, ukybyna, başarnygyna görä bermeli. Ol meň diňe garyndaşym bolany üçin ony alyp wezipä bellemeli däldir. Ýa başga biri bolany üçin ony kemsitmek gerek däl diýip düşündim. Biz hemmämiz Allatagala deň ýaradypdyr, ýöne ukybymyz, başarnygymyz, yrsgymyz üýtgeşik. Ýöne şu zatlary başarýan adam bilmeýän ýa başarmaýana kömek etmegem borjumyz, parzymyz bar diýip düşünýän. Şonuň üçin şu düýnki meýilnamada ýazylýan zatlar, ýaşlaryň teklip edýän zatlary soňra haçan biz döwleti gurup başlanymyzda bir ullakan bir fundament-da, şu düýp düýbünden fundamenti täze döwletiň fundamentini dogry dürs gurup bilsek, diýmek ýokarky binasam dogry dürs guruljakda. Emma şony biz çüýrük gursak, ol nädip galyranda-da ýerinde ýykylyp opuryljak. Hany Nyýazowyň guran döwleti, Gurbangulyň dowam eden ýaňky döwleti hany indi çüýräp ýatyr. Hiç kime-de gerek däl. Ne halka gerek bu, ne döwlete gerek, ne daşary ýurtlara gerek, hiç kime gerek däl bolup çykdy. Şonuň üçin biziň gurjak bolýan zadymyz ýa döwletimiziň düýbi betony hakykatdan hem berk bolmaly diýip düşünýän. Şo berkligini hem kim üpjün edýär? Akylly, huşly, başly, başarjaň ine ýaşlar dowam edip biler. Ýa şolar gurup biler. Biziňki diňe ýardam etmek. Eger şolar beton bolsa biz şolaryň daşynyň opalubkasy berkidýänçisi. Başga bizde wezipe-de ýok, bizde başga borjam ýok hormatly ine şony edibilsek onda biz onda Almyrat, bu neme ýaşlar diýemizde olaň pasportyna seredip ýaňky nemesini ölçerenok-da. Bu ýaşlaň ýaňky akyl, bilim, tejribeleri biz ýalak ýaşululardan kän neme. Ol adamyň pasportyna seredip ýaş ýa neme diýlenok. Olaň bilimi nemesi biziň ýalak ne biz sowet nemesinde ýetişen adamlar da. Onnoňam sowet nemesiniň içinde ýetişen adamlaň isleseň islemeseň bir tüýsli galypy bar da. O galypdan aňsat aňsat çykyp bolanok. Ýagny seň pikir ediş nemäň çenli içinde ýa otyr-da. Şondan ine menem özümem şondan çykyp bildim diýip biljek däl-de. O-da şo sistem ine iň gowusy Orsýetde işleýärmişin-dä. Ol düýbi şo taýda. Welin şolaňam ýagdaýyna seredip deňeşdirip göräýmelidir. Ýöne gijijek Pribaltika bilen deňeşdireňde-de ýer bilen gök ýalakdyr şu wagt ine ýaňky şoň ýykylandan bäri ösüş tempi ýa şu wagtky durmuş şertleri özem ne gazy bar ne nebti bar diňe adam resurslary ullakan bir topraklaram ýok üýtgeşik. Näp şony göz öňünde tutmaly-da. Biz ýaňky şol köne pikirli nemeler bilen ýene gurjagymyz köne zat bolýar-da. Şonuň üçin biz esasy agramy ýaşlara berýäs. Bulaň ýaňky tejribe alan ýerem, okan ýerem başga sreda. Ol biziň öňki nemämiz däl. Türkmenistanyň içinde geçenler ne görüp otyr, daşyna çykanda-da, içinde oturanda-da ýaňky olaň ylym-bilim alma nemesi mahrum edilen-dä. Şu wagt internet bilen dünýä neme informasion nemesiniň içine girmeseň. Sen ylym nemesinde hiç kimiň yzyndan ýetip bilmeýäň. Özüňem gelişdirip bilmeýäň. Ony şu güne çenlem ýapyk. Ine Türkmenistanyň nemesi. Bu bir ýaňky näme diýeýin bulara ýaňky diýer ýalak sözem tapamok-da. Haýwan diýseň iki sanak aýagy bar, gözi bar, kelleleri bar. Ýöne bu milleti informasiýadan mahrum etmek diýmek näme diýmek Halmyrat? Bu adamzadyň nemesi garşysyna bir jenaýat-da. Onda-da seň öz milletiňe, öz ýaňky gelejegiňe. Bulara diktator diýilýär, o diktator sözi bulara gelenok, bular hakyky neme warwar. Bir ýaňky ýabany bir zat ýalak neme bular. Ýa 30 ýyl daş nemeden mahrum edip adamlary ne güne getirdiler. Ine daşyna çykan näçe million adam barda. Ol ýaňky şondan sowatsyzlykdan paýyny alan-da. Sebäbi informasion nemäň içinde köpüsi, hemmesi diýemok welin ýöne wakuumyň içinde ýetişen adamyň bilgi derejesi hem şonda alyp bolýar-da. O-da ýyllar. Sapar aga gaty dogry şol ýeminde. Halkymyzyň gelejegine urlan zarba gaty uly, ony entek bir topar adamlar düşünip bilenok. Şu iki nesili göýdük goýdy şol iki sany diktator. Ýörite edilen oýun. Adamlar ylymsyz, bilimsiz bolsa bular bilen işleşmek aňsat ýa bulary manipulirowat etmek aňsat. Bular bir otak git diýse adamlar bolsaň otak gitmeli, tans oýna diýse tans oýnamaly, uzakly gün günüň aşagynda dur, prezident geçjekdir diýse onda şo taýda sömelip durmaly. Adamlar mankurt derejesine ýetirdiler-de bir topar ýerde. Ýöne halkymyz nähilem bolsa ukyply täze nesil täzeden döreýär. Şumat döreýiş döwri. Şol indi biraz ýurduň daşyna çykyp dünýä garaýşy üýtgän, ylymy bilimi ýetik, beýleki milletler bilen deň hatarda durup biljek ýaş nesil diýip aýdýan. Ýaşam bolup biler, ýaşy ulalşanam bolup biler, gartaşanam bolup biler. Ýöne şu täze durmuşy, başga döwletleri gören adamlar indi öňküçe ýaşaslary gelenok. Ine, şu mahal köne bilen täzäň garpyşmagy emele geldi. Kim ýeňer, garaňkylykmy ýa ýagtylykmy, ony ine biraz wagt görkezer. Ýöne häzirlikçe şol öz hak-hukugy üçin, döwletiniň, halkynyň hakyky garaşsyzlygy üçin göreşmäge taýýar adamlaryň sany ýeterlik. Däl şu günlükçe. Ýöne olaryň sany günsaýyn köpelip artyp barýar. Ýöne biziň elimizde maşyn ýok ony sanap oturar ýaly. Ýöne görnüp dur, adamlaryň ýazýan kommentlerinden hem bildirip dur. Sag boluň, watandaşlar, şular ýaly akylly pikirleri ýazýanyňyz üçin, Watan üçin, halk üçin edýän aladalaryňyz üçin. Ol görnüp dur, ak ýürekden ýazylýan setirler bar. Ol okalyp dur. Ol dil ujundan aýdylýan sözler bar. Olaram düşnükli hemmämize. Ýöne esasy şumal halkyň ümzügi ýagtylyga tarap. Halk ýadady diktaturanyň astynda ýaşamaga. Ýigriminji asyrda bu zatlar mümkin däl Sapar aga. Sebäp informasiýa haýsy sahypa bassaň çogup çykyp dur internetde. Onsoň adamlar deňeşdirip görýär ol halklaň Ol döwletleriň durmuşyny öz halkymyzyň ine gözgyny ýagdaýy bilen. Onda her kişi özüne sorag berýär, näme üçin bizde beýle bolýar? Baýlyk boýunça biz şuny pylança ýerde dur, ine ýurdumyz kiçem bolsa, halkymyz azam bolsa baýlygymyz gaty kän, ýöne nirä gidýär bu diýen sorag indi halkyň köpüsiniň ine öňünde dur. Şony şoňa çözgüt ýa şoňa jogap soraýarlar adamlar ýa gözleýärler. Halmyrat, ýaňky buny halk bolup bile çykmasak, ähli halky bir nämäň içine, bir bir pisligiň içine sokdular-da. Ähli halky. Ol ýeke buň içinde ýaňky aman galany, arassa galany galmasa mümkinem däl-de. Ýok diýer ýalak-da. Onnoň şundanam ejir çeken ne adam kän-dä şu diktaturadan. Bizem şolaram hökman reabilitasiýa etmeli-dä. Maddy, manawy ýitiren zatlarynyň öwezini dolmaly. Şahsyýetini dikeltmeli, abraýyny dikeltmeli. Ýaňky şu režime gulluk eden nemelerem bar-da. Ol ýöne gulluk etmedigem, edenem içine pohuň içine girmedik neme ýok-da, Halmyrat. Diňe biz halk bolup şu giren ýerimizden şu pohuň içinden çykyp bilýäs-de. Diňe halk bolup. Onda düşünip buň esgerem şuňa hyzmat edenem bolsa, bu ýaňky näme diýeli, muňa beýlekilerem şundalakda. Onnoň haýsy birini seljerjek? Ýöne indi halk esgerden gorkmaz ýalak, esger halkdan gorkmaz ýalak. Ýaňky milisiýasy halkdan gorkar ýalak, ýa halk milisiýadan gorkar ýalak, KGB-sinden gorkar ýörler, KGB-si halkdan gorkýar. Owo, prezidentine çenli halkdan gorkýar, halkdan goranmaly. Halkam bulardan gorkýar. Ine, şo zatlary bir düşünip, halk bolup muny çözmämiz gerek. Içindenem diňe halk bolup çykyp bilýär, başgaça çykyp bilmeýär. Ýöne buny düşünşip, düşünip çykmaly. Başgaça çykyp bilmeýär. Ýöne ähli halk bolup çykmaly. Gaty dogry Sapar aga aýdýan zadyň sebäp şu sistema döredilen sistemaň içinde her bir adamyň gatnaşygy barda sebäp biz şol jemgyýetiň bir zwenosy ýa bir zynjyry. Her hal ýagdaýda şu men näçe şol sistemden daşda durdum diýen adama-da gazanyň ýanynda dursaň garasy ýok ýa-da. Bir ýerde bolmasa bir ýerde eger şol aýdaýly uly jenaýat etmedigem bolsa para-peşgeşde her bir adamyň gatnaşygy bar-da Türkmenistanda. Birini ýamanlaňda-da şo bolýar. Ýa birini ýamanlan bolsaň, ýa birini satan bolsaň, birine tagma, ýalan tagma basan bolsaň, o-da günä-de. Şo-da men şony diýjek bolýan, biziň jemgyýetimizde şumat idealny arassa adam eliň gününi pelteli çyrany gözleseňem tapmak kyn. 28 ýylda bizde näme mukaddes zat bar bolsa hemmejigini poga gardy şo iki sany diktator. Biz bir arassa diýerlik ýagdaý goýmadylar. Ýaşulusyny ýaşuly derejesinden ýere düşürip, indi biz ýaşok bolduk. Hemmämiz, hawa, ähli biziň öňki nesillerimiz, şu günki nesillerimiz. Şony şo derejä ýetirdi hökümet, goranjak bolup şolary öňüne tutup galkan edip. Ýaşlarymyzy tans oýnadyp, ine bularda abraý goýmady. Hawa. Bu soň beýleki bir arkaýyn ýaşap ýören raýatlara gününe goýman maşynyň Ol reňke boýamaly, bu reňki bolana, sakgal goýmaly däl, ýa diş goýmaly däl, köýnegiňizi eýle geýmeli däl, beýle etmeli däl. Aý-ho, bu halky öz gününe goýmadylar-a. Bir gün bir rahat öýünde aýagyny süýnürip oturan türkmen ýok soňky 28 ýylyň içinde. Sapar aga, hemmämiz şo pohuň içinde. Menem şol Nyýazowyň ýanynda başda birinji ýyl durdum-a, men halkyň öňünde aýtdym. Men şony şoňa goldaw bolan adamlaň biri Balkan welaýatynda. Şol döwür, togsanynjy ýylda. Şo prezident saýlanjak bolanda adamlar şony goldaýlyň diýip, birnäçe şol wekilleriniň biri men şol şo taýda. E kim bilýär oň näme boljagyny? Bolandan soň bilip galdyk muň kimdigini. E senem bileň aga şol çykyp gaýdýançaň şuň şeýle boljagyny. Bilen bolsak ikimizem bogup öldürerdik ony şo döwür Sapar aga. Halmyrat, o gowy iş etseňem, oň syýasy nemesini o peýdalanýara. Şo-da, işlän adamyň eden işini özüne alýar-da, soň gerekmejek wagty bil adam edil ýöne damagyny çalan ýaly edip zyňyp goýberýär gapdala. Şeýdip Näçe, ýüzlerçe däl, müňlerçe iş başarjaň, işini bilýän spesialistleri, bilermenleri, ylymly-bilimli adamlary köki-damary bilen, maşgalasy bilen ýok etdi-ä bu diktatura. Şonuň üçin şumal biziň halkymyzyň selçeňläni, şonuň üçin biziň halkymyzyň şumal bilim derejesiniň pese düşeni ýurduň içinde. Ýene-de Hudaýa şükür, ýurduň daşyna çagalaryny çykaryp okadan bendelere taňryýalkasyn diýesim gelýär. Indi şolaň çagalary ýetişip, indi şu günki gün täze döwletiň başyny bogmakçy bolýarlar. Belkem. Şolaň diýeni bolsun, şolaň etjegi kabul bolsun. Bizem bir şu zatlary bir gözümiziň açyklygynda görsek, oňa ýetesi näme bagt bar Sapar aga? Ýa ýaňky täze nesile çaga ýatyrym ýa inwestisiýa edilende bu hemme kişi üçin deň. Bu esgeri ýa-da milisiýasy ýa-da MNB-si ýa-da prokurory ýa-da mugallimy ýa-da ýaňky bank işgäri o zatlar neme edilenok hemme kişiň çagasy üçin deň. Çaga kämillik ýaşyna ýetýänçä şoň 80, 90 prosendi ähli zady ýaňky döwlet nemesiniň aşagynda bolýada üpjünçiliginiň diýen ýaly. Hawa, mekdep ýyllarynda hemmesi-de döwletiň elinde bolmaly, çagaň üpjünçiligi. Şonam kontrol edýär. Şonam doly sosial sistemany. Ine, ýene-de şol diňe ýaňky bir sosial sistema bar-da. Şonda hyzmat edýän Işgärleň sany on müňlerden geçip gider. Onuň mugallymlar bar, olary okatjak mugallymlar bar. Ýene-de bar, bar, bar. Şo bir ýarym milliondan geçip gidýär-de, ýaňky hasap nemelerimiz. Gaýtam biziň ýaňky nemämiz, ilatymyz ýetmez, biz daşyndan hem işgär almaly bolýar. Biz ýöne buň ýöne biz bir ýaňky durmuşyň demesiniň bir bölejigini alýasda. Ondan başga-da Pudak kän. Pudak kän, onnoňam ýaňky telekeçiler talap bolan ýerinde garşysynda şoň hyzmaty ýa önümi öndürilip bilinýär-de. Olara-da nä şert döredilensoň iş ýeri-de şo taýlara. Hakyky Sapar aga. Gaty gowy zat. Şular ýaly meseleler boýunça men pikir edýän ýaşlarymyzyň özlerem çykyş edip aýtmagy gerekde halka düşündirmegi gerek. Hem halka hem öz deň-duşlaryna. Bu ikimiziň aýdanymyz bir zat. Ýaşlaram öz dili bilen aýtsalar ondanam gowy. Biz indi priwat gürrüňde özara gürleşemizde gruppalarda zatlarda maslahatlarymyzda Şolary diňleýän bolup, menä sözem aýdasym gelenok, sebäp olaň aýdan her bir sözi ýüregiňe jüňk bolup dur-da, Beý, bular ýaly ýaşlarymyzam bar-ow, bar, bar eken-ow diýip içiňden begenýäň. Belkem, şulaň hemme edýän arzuwy hasyl bolsun. Bu, Sapar aga, gaty ullakan işiň başlangyjy bu. Hem agyr iş, hem hormatly iş. Şonuň üçin ýaşlara Meň diýjek bolýan zadym gaýrat ediňde birek biregi gollaň köpräk boluňda jemlenşiň etjek işiňizi biliň şu edip başlan başlangyjyňyz gaty gowy hem düşnükli. Düşnükli ýeri şol sebäp hemme programmada görkezilgi durda işlenip düzülen görnüp dur. Ýöne halkymyz şu zatlaryň hemmejigini ýa okap ýetişenak ýa görüp ýetişenak ýa düşünip ýetişenak. Serediň adamlar hana goýlup dur şu meýilnamalar. Her bir jümlesi her bir dilde ýazylan. Ine şu gün şol ýaňky aýdanym bar saňa ýaňky halkara guramalardan jaň etdiler ýa gürleşdik ýa habarlaşdyk. Hemme dilde bar, türkmen dilinde bar, rus dilinde bar, iňlis dilinde bar, arap dilinde bar, ýene-de bar. Ýaýrap dur. Menem birki ýer bilen gürleşdim halkara guramalar bilen. Olaram aýdyp otyr, Nüzeli şu zatlary siziň ýaşlaryňyz edýär, özüňiz ýazan bolaýmaň. Ýok, biz-ä düýn şoň bir harpynam ýazamsak, ýaşlaryň özleri ýazyp, şuny teklip edip otyr. Biziňki diňe gollamak, ýöne şony şo kanunçylyga gabat gelýän ýeri, öňki kanunçylyk bilen şu günki etjek bolýan kanunçylyk ikisi çapraz gelmese bolýar diýip, ine biz Ine, şu, şu ýerlerde şulara ýaşulylyk edäýmesek, başga biziň gatylyşýan ýerimiz ýok diýip aýtsak, geň galarlar. Beý, türkmenlerde-de beýle kadrlar ýetişipdir-ow diýip. Hawa, bar şu. Ýaşlaryň esasy haýyş edýäni, syýasata, bizi syýasatyň içine goşmaň, şolar bize azar bermesinler, biz işimizi edeli diýýärler-de. Onda Edibem otyrlar tüweleme hany. Goşsaň goşmasaň syýasat durmuşyň özi syýasat bolup barýada. Ýöne ýaňky o partiýa bu partiýa näme partiýa diýip olaň o zatlar bilen nemeleri ýok ony garyşdyrma. Ikimiz şu taýda-da ine Şwesiýada Sapar aga indi 25 ýyl indi aýdar şeýle. Haýsy partiýa goşuldyk ýa partiýa düzdükmi, näme etdikmi? Bir adam bir arkaýyn öz durmuşyny ýaşap bilýär partiýasy-da. Hawa. Men-ä şulaň köpüsini demedemok. Hawa. Hiçiňize-de ses berjek däl diýen käbir demelerde seçimlerde. Saýlawlardamy? Ýok, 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 gidip sesiňi bermeli hökman ol graždanlyk. Berýän nänin ýöne hiçine-de ses beremok-da. Aha. O-da meň hakym. Ol-a seň hakyň, hawa. Ýöne saýlawa gatnaşmaly. Gatnaşýan, gatnaşýan men. Ýeme-de, Sapar aga geliň indi wagtam bir çen boldy. Meň diýjek bolýan zadym watandaşlar ýene-de bir gezek sizden haýyş edýän. Şu ýaşlaryň ýerleşdirýän ýaňky meýilnamalary bar başdan aýak hemmejigini görüň, okaň, tanyşyň, netije çykaryň. Gerek bolsa soraglaryňyzy ýazyp ugradyň. Ýaşlaram siziň soraglaryňyza, kömegiňize, maslahatyňyza mätäç. Bilýändir, olar teoriýada-da bilýän bardyr, praktikada-da edýän işleri bardyr. Ýöne gatnaşyk ikitaraplaýyn bolsa ýagşy. Hem ýaşlar, hem ýaşulular, hem ýurduň içindäkiler, hem ýurduň daşyndakylar şu meseläniň daşyna halk bolup ýygnanyşsa, Maslahatly çözülse, türkmeniň bir sözi bar, Maslahatly biçilen don gysga bolmaz diýip. Diýmek, ediljek işleriňem soňra kemçiligi bolmaz, eger halk bolup gatnaşylsa. Emma bäş, on, ýüz, müň adamyň düzeni bilen o halkyň içine girmese, halk ony gollamasa, halk o zatlar barada oýlanmasa, pikirlenmese, onda bir olam bir ideýa hökmünde hana ol sandyga salnar galar öňki ideýalaryň bolşy ýaly. Halmyrat, neme men bir birki jümle aýdaýyn. Aýdyň. Bu ýaňky ýaşlar edýän işi döwlet işidir. Bu syýasat nemele bilen hiç işi ýokdur. Syýasata goşjak bolsaňyz, neme etjek bolsaňyz ýaşlary ürküzersiňiz, ürküzýäňizem. Bu ýa hökümet bilen döwletiň tapawudy bar diýdik-dä. Hawa, bu döwlet işidir. Bu ýaňky siziň indiki gurjak hökümetiňiziň ýa nemäňiziň nemesi däl, bu döwletiň nemesidir, sütünidir, düýbüdir, esasydyr. Ýaňky bir ýyllyk syýasat üçin, bäş ýyllyk syýasat üçinem däl, 50, 60, 100 ýyllyk syýasat üçin oturdylýan mehanizmdir. Şuňa gaty, gaty dogry düşüniň. Ot, ýeňil ýaňky syýasy populizm bilen bu zatlary garyşdyrmaň. Bu ýaňky ministr boljak bolubam edilýän zat däl. Bu döwlet, hökümet bilen döwletiň tapawudyny halk, halaýyk düşüniň. Ikisi düýbünden üýtgeşik zatdyr. Hawa, döwlet düşünjeli türkmen iki eliň barmagyndan kän däldir. Ýok diýer ýalakdyr. Döwlet diýlen zat düýpli zatdyr, başga zatdyr. Şo düşünje bolmansoň şu günlere gelensiňiz. Siz hökümet gurduňyz, hökümet bilen nemesi, bir adamyň nemesi bilen. Döwlet gurmadyňyz. Entäk türkmeniň döwleti düýpli, ýagny döwlet manysynda biziň territoriýamyzam bar, konstitusiýamyzam bar, prezidentlerimizem bar, strukturasam bar bolan ýöne döwletiňiz ýokdur, ýagny döwlet gurluşy ýokdur. Şuňa düşüniň. Şuňa düşünmän siz men syýasat ýapýan, men söz azatlygy, şunyň bolman seň sözüň azadam bolmaz, azat dälem bolmaz, hiç zadam bolmaz. Sebäbi bir zadyň köki bolmaly. Sütüni bolmaly. Ýa şoňa düşünmejek bolýarlar-da. Ýa düşünjeleri ýetenok. Ýetmeýänem görnüp dur. Olar başga zadyň gürrüňini edip, başga zadyň neme ediberiň, ýöne edýän adama azar bermäň. Bu syýa ol şu bizi lider edip, bunu bir syýasy neme ýalak etjek bolýarlar-da. Biz liderem däl, hiç zadam däl, biz şu ýaşlara ýaňky bilýän tejribämizi agtarýas. Hemem sizden gorýas, ýaňky syýasatçy boljak bolýanlardan gorýas-da şulary. Özem döwlet düşünjesini gorýas biz. Şular täze döwlet adamlary şular. Döwlet düşünjeli adamlar bolup ýetişmesini neme edýäs-de. Ony hökümet bilen garyşdyrmaň, syýasy partiýalar bilen hem garyşdyrmaň, syýasy hereketler bilen hem garyşdyrmaň. Şu döwletdir, döwletiň nemesi, köki, sütüni, ýa fundamenti, näme diýseň gelşip duranok. Bolýarmy Sapar aga? Şu bolman üstünde hiç partiýa, partiýa näme bolaňyzda-da hiç zada ýaramaýaňyz. Ertir şular ýalak bolmaly bolýaňyz. Başgaça nemesi ýok. Elbetde biz ol ýaşlary aýap saklamaly, olary başarsak goldaw, hemaýat etmeli. Olary olaň başyny syýasata sokmak gerekkä. Syýasat bir hapa zat, ol syýasatda kürsi üçin göreşilýär, uruşylýar. Bular bolsa diňe watan üçin ine elden gelen başarnykly işlerini hany kagyza geçirip öz dilleri bilen aýdyp otyrlar. Gelejegi nähili görýärler, nähili bolmaly, döwletimiz nähili ösmeli. Şolar alada etmese başga kim etsin? Sebäp olara indi döwleti aňyrlygyna alyp gitjek ýa durmuşy. Biziň neslimiziň möwriti ötdi eýýäm. Indi olar gelmeli. Ýa geldi. Indi olar bir gurmaga bir Geň zat, ýöne Türkmenistanda ýetişen, işlän ýaşlar bar-da. Hawa. Hawa, daşynda okapdyrlar, neme edipdirler, ony ýene baryp Türkmenistana baryp neme ediler. Ine, şo ýaşlarymyzam ýaňky şu syýasata goşulyşyp neme edenlerinde ürkýärler-de, gaty ürkýärler. Ürküp, biz-ä syýasat bolsa gyra çekilýäs diýenlerem bolýar. Özem soňky döwürde şeýle boldy-da, şu DWT, MWT näme, o bu diýip şu bölüp başlanlaryndan şeýle boldy-da. Haýyş edýän, ýaşlary biz gorajak, şulara azar bermäň. Bular siziň syýasatyňyz bilenem işi ýok. Siziň o pikir edýän, ýaňky hökümeti, döwleti ele geçirjek bolýar diýlen pikiriňiz bilenem işleri ýok. Gaýtam gülýärler üstüňizden. Bular çüýrük, hakyky çüýrük-dä. Hökümeti ele geçirjek bolýar diýýärler. Hem-ä birä o bu nemesini gurjak bolup ýören adamlar. O taýda ýaňky wlasam ýok, hiç zadam ýok-a o taýda. Zähmet bar. Ondan siz düşünmänsoň olar ondan ýaňky günäkär bolýar. Şolar ýaly bir düşünjeler bar bularyň. Men Sapar aga gaty dogry belläp geçdiňiz. Şu mal biziň görýän, bilýän ýa iş salyşýan ýaşlarymyzyň ol bilim derejesem, ylym derejesem, dünýägaraýşam gaty üýtgeşik biziň nesilimizden. Olar iki-üç basgançak ýokardadyr. Ony boýun almak gerek. Olaň öz dünýägaraýşy bar. Olar şu öz dünýägaraýşyna laýyk täze döwlet guraslary gelýär Türkmenistanda. Bärde hiç hili aýyp zat ýok ýa bärde bir bulary bir ynamsyzlyk ederem hiç zat ýok. Olaň haky bar şu zatlary etmäge. Şeýle-de şulaňkydan hany gowy meýilnama düzülýän bolsa, şulaňkydan gowy programma bar bolsa, çykarsyn goýsunlar garşylyk bilen. Ýöne bulaň düzýän programmasy aýaklaryny ýerden üzenak, bular bilýän nirde nämäni alyp getirip goýmaly, nädip döwlet sagat ýaly şykgyldap işläp durmaly. Şo mehanizmiň üstünde işläp otyr bular. Ol hemme obrazlaýyn aýdamyzda ol pişigiň guýrugyny kesip agzyna berýär me iý diýip. Şol şu 500 dollar berilýäni aýtjak bolýan-da. Halka öz etini özüne iýdirýärler-de. A bu bular bu ýaşlar bolsa halky tersine şol hem özi ýaşasyn, hem çagalaryny, hem gelejegini. Meselem şu Düýnki söhbetdeşligimizden soň men pikirlenip otyryn-a, ine, aýdaýly, bir çaga, bir bir maşgalada oglanjyk bar, beýleki maşgalada gyzjagaz bar. Şular çagalykdan şulara maýa pul goýulýar. Ine, ikisi kämillik ýaşyna ýetenden soň duşuşdy, halaşdy, durmuş gurjak bolsalar, ine, hersiniň elinde 21 müň dollar bar. Jaý aljak diýseler jaýlary bar, biznes işlejek diýseler biznesleri bar, okuwa girjek diýseler okamak mümkinçiligi bar. Ene-ata agram ýok şu taýda. Halmyrat, bärde o bir ýaňky şahsyýete degişli zat-da. Ine, Aýdyber. proýektleň nemesi 50-60 milliard dollaryň üstündäki pul şu serişde gerekdä şu zatlary amala aşyrmak üçin. Ine, şoň serişdesinem şular tapýar. Bizem kömek berjek demänem neme edýärler. Ol ägirt mukdara, elli-altmyş milliard dollar. Ine, şu zatlary ýaňky nämä geçirmek üçin, durmuşa geçirmek üçin. Sapar aga 60 milliard diýdiň we bagyşla bir bir zat ýadyma düşdi. Ol sen 95-nji, 96-njy ýylda aýdan bir zadyň bardy, Nyýazowa ýüzlenip. Şo bizi bir işlemäge mümkinçilik ýa şert beriň, şert goýuň, biz bir arkaýyn bir işlär ýaly. Şonda men boýun alýan döwlete her ýylda üç milliard dollar arassa sap girdeji getireýin diýdim. Indi şondan bäri sanap gördüm, 25 ýyl geçipdir. 75 milliard diňe bir adam getirjek eken-dä döwlete girdeji edip, sap girdeji. A bular bolsa 25 ýylda döwletiň 75 milliardyny ýere sowurdylar. Ine, onsoň 200 milliarddan kän ýere sowrulan bolýan, ýöne ony men Ýok, bir adamyň etjek işini ýöne işini bilýän, başarýan adam. Ýok, şo şo wagt sen neme diýýärsiň, ony ony siziňkiden hem gowy etjekler-de gelejekde. Weli şolara ýol berenaklar şuňa, bermejek bolup edilýän oýun şol. Şola gelsek iş başarjagyny bile. Her zat diýýändirler, watandaşlar dogry diňläň. Her zat diýerler, Sapar aga-da, maňa-da, beýlekä-de, ýaşlara-da. Ýöne şular iş başaranak ýa başarmaz diýýän adam ýokdur. Iş ediljegini bilýärler. Şonuň üçin şu ediljek işiň öňüni alyp, halky betbagt ýa garyp ýa bir ine biçäre ýagdaýda ýaşatmak üçin edilýän oýun. Başga hiç zat däl. Ine hökümetiň başyndakylar özleri ýag iýip, ýüpek geýip 28 ýyl bäri halkam ine ýurduň daşynda sergezdan. Şu durmuşy dowam etdirmek üçin edilýän informasion göreş däl-de uruş hakyky. Diňe ýarag atylyp, bomba partlanak galan zat edilip dur. Şondan birazajyk oturyp oýlanyp netije çykarmagyňyz gerek watandaşlar. Men şony aýtjak boldum. Başga bärde şu günlükçe mende-hä goşup aýdara, goşara başga zat ýok. Sapar aga siz bir zat aýtjak bolsaňyz şo bilen jemläýeliň. Ýok, Halmyrat indi bes edäýeli, gaty uzyn boldy bu nemämiz. Bolar. Aý, eme-de, mesele agyr hem halka wajyp bolansoň şo bir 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 çetini başlansoň soň dowam edip gidip dur-da, indi bu ýerinem sepleşdirmeli, bu ýerinem aýtman geçmek bolanok. Ine bu taýda dörjeleseň ine halkyň ine göz ýaşy dökülip dur. Şonuň üçin biz hökman aýtmaly bolup durus-da. Şu sepleşik gidip otyr, şonuň üçin hem gepleşik uzaga gidýär. Ýogsa iki minutda-da aýdyp bolýar. Ine, hany reforma şony diňläň, hany ýaşlaryň meýilnamasy diýip mikrofon öçürip gitsek bolam bor. Ýöne adamlar bilen şu zatlary bir ara alyp maslahatlaşmak gerek-de, düşünişmek gerek. Men şonuň üçin haýyş edýän, watandaşlar, giriň, görüň şol halkyň sesini. Serediň, hemme meýilnamalar dur, ýaşlaryň ýazýan zatlary bar. Beriň şolara soraglary. Düşünmeýän zadyňyz bar bolsa, öz pikirleriňizi ýazyň. Döwlet size gerek-ä, gelejek siziňki, şo taýda ýazylgy dur hemme meýilnamalar. Onda näme, şu günlükçe sag boluň, sag oturyň watandaşlar. Bolýar, bolýar Halmyrat, sag boluň, saglykda görşeliň ildeşler. Sizem sag boluň Sapar aga, saglykda görşeliň, sag oturyň. Sag bol Halmyrat, sag bol.